Boşluk. 15 müňe etdik. Dostlar, şuňdan şeýlek başdan iň soňuna çen bizi gollaňyz üçin köp sag bolun. Salam aýkym. Men Döwran. Habarsyz galmaýap beşigimizde başlaýasynlar. Bilýänler. Täze gelen dostlarymyz üçin ýene bir gara aýtýan. Agza bolmadyk bolsak agza basýas, jaňjaga basýas we täzeliklerimizin salgysy aşakdadyr dostlar. Başlaýasynlar kliplere. Ýadyňyzda bolsa Karenin Puçtamoy diýen MP3 aýdymyny aýdypdyk. Ine size şol aýdymyň klipi çykdy. Там были мы когда-то, когда-то были мы. Судьба не виновата, что дом уже не мой. Murat Mollanyň täze degişmesi. Aslında gyska film diýsegem men bolýa. Kaskadjör roluny oýnan professional oýunçylar gatyga oýnapdyr. Berekallah. Ýöne bir renkini kän halamadym. Dirim näme akıllı adam da. Akıllı adamı bilmek gerek. Şoňçyny olur gelerler. Geldiler kedil vermediler size. Innik kliplarymyzyň biri Eýranly türkmen gardaşymyzdan. Emin Taýaş. Ýürüýdim. Özüme hatardan, gödökden, ölümden, yalandan goraýdym. Türkmeniň rapiniň başlygy berdedir. Inanmasaň dogan aýtmaňa berdi. Kim durmuşyň goýdy bir rapim üstüne her formaýdym da aýlebel göňde. Bahar Hojaýewa we Gurbaş Ataýewdan täze klibim Söýenim. Söyönüm bağlı sana ömrüm ah bilsedim. Armanım bolma sen meniň batym bolaýsan söýenim. 24 bölümden bäri Batyr Muhammedowdan täzelik ýokmu diýip soraýanlar. Ine size Batyr Muhammedowdan täzelik kese arkaç. Lelem sana garaşyan Ketar kaçın düdünü Bilýän, aramyzda halk aýdym söýüjüler hem bar. Anonda size Gurbaş Ataýewden Bada meni. Aşığına dödün yar ciger bağrım edin yar Ölün sallın o da meni Aşığına dödün Haladyňyzmy? Onu ýene bir halk aýdym Gurbaş Ataýewden armanyny. Aşkında men perwana alım armanly Melhemeyle bu cana derde dermanly Ýaşlar, sizden bir kiçira kaçtım. Yok, pul sorajak. Gel. Bizim önkü bir bölümümüz 2800'den köp like aldy. Gelin mümkün bolluğu üçin bu bölümde iň köp like alalım. Geçeceğiz MP3 aýdymlaryna. Ýadyňyza düşýärmi? Şugyn agşan baraýynmy diýip aýdymady. Ine Söhbet Cuma ýürüýte siz üçin remix edipdir. Dinläliň. Şugün akşam barayınmı, karaca gözlüğün görüyünmü. Şugün akşam barayınmı, gül cemalın görüyünmü. Dostlar, yakında kimin dowlanyny bar? Belki de bugün sen dowlanynyňdyr. Ana ýürüýte şoň üçin Selvişkadan dowlanyny aýdymy? Sana uzak ýaş dileýärim. Dowlangyny gutlap aýdym aýdýarym. Ýalty ýoly sana arzulaýar. Happy birthday to you. Arasda rap söýüjüleri. Bärdemsiz. Ine ýene bir täzeligim Emin Taýaşdan Paranoya. Paranoya, ey, gözümde kızıl çakar. Yeah, 1-2-5, elimden çıkıp dursa. Yolumda süş, ey, savaşa bolmasa güç. Saralı dişler, işsizlik billere iş. Soňky gepleşigimizdäki könülleri ýatlaly şakajygymyzy haladyňyzmy?
Könöleri yatlaly. Mähri goçwadan göwnüň meşdaýdymyny paş diýip bilmeýän da ýokdur diýip pikir etýän. Üstünden 10 ýyl geçse de dinleje gaýlymdan beri. Ömür seni dinleyerdim böyle bu sana düştüm ne böyle seni denişine bulup ne ile edidim menin senin gönlüm geçti. Ey seni denişine bulup ne ile edidim menin senin gönlüm geçti. Tanıman irkmi elin alırdım olan inni sen kimliğini bilirdim. Şerhiyle sevilen beni öldürdüm edidim benim senin gönlüm geçti. Şerhiyle sevilen beni öldürdüm edidim benim senin gönlüm geçti. Men pikirimçe türkmen gruppalarynyň arasynda iň ýatda galan gruppalaryň biri ABM, ýagny ABM. Arsen Berdi Mekan. Asmanyalı videyin gözlerim Aşkına dona salle sen keşfin İnni ne deyin sensiz mi tügülüm Sen benim bahtım Günlerin birinde sana gözüm düşüp sücü duyulur Kapladı yüreğimi menin gözlerim Bağladı ayrı beni Oğudun bakışın Küseder ayrı beni Asmanyalı dediğin gözlerin Aşkına dona salle sen keşfin İnni ne deyin sensiz min tügülüm Sen benim bahtım Instagram dünyasına gelemizde Instagram'da täze 3 köşüklük tapmadık. Ýöne YouTube dünyasına gelemizde Gaýypowdan täze bir video 7-nji material. Görmegiňizi maslahat edýär. Bu odonluğa seyret. Bu dünya. Bärde sen ve men ýaşaýan ve başga-da her türlü canlılar. TV'de seyret. Görüp doýulmajak zat. Dağlar, köller, denizler, okeanlar. Odon ha? Okean diýäkem. Dünýäniň 71 götörüni suw gaplaýar. Dünya odon, söz yok. Ýöne gelin biraz durup başga tarapdan seyredeliň. Ýaşlar, bu bölümimiziň soňuna gelmedi. Sebäbi bu bölümimizi jemläp. Siz tez ýazyn, like basyn. Men täzelikler jemläp indiketde geler. Görüşýänçek. Bize dönelim, bize dönelim Medyada mı? Tayin. Ýok. Ay, başlayalım mı? 3. Giýeň. Boşluk. Boşluk Boşluk değil o, boşluk değil mi? Boşluk doğru, boşluğum var. Erkekçe ait da boşluk mu, boşluk mu? Boşluk. Boşluk! Düze deyin öğrendiniz kommentariyada. Profesyonel şekilde oynaptırlar. Malla der yekece kemşiliğin pikirimçe. Menç 10 yaşmın adam. Bakar Hocaev, Hocaev o samsık. Bilýän aramyzda bilem o kenim. Yaşar sizden bir kiçire kaçtım mı? Gorkma.
Ya go down. Ya kabul varacak. Gel. Belki dün senin doğum günüdür. Sen yani değil mi? Arassa rap'in seyircileri. Dur arassa de dur sen koçmayıp kalıptıra. Yo menim rap goğur ya no yani goğur rap dinlese. Könüller yatlalı ol git ya aldı. Düşündün mü anlamı? Anladınız mı? Pıngan koşayda. Köpüğünüz bilen değilse bağırınız değilse yanlış olur. Bilmeyen olsa da bilmeleken 10 yıl oldu. Nerede yaşayan sen o planet adamı? Köp ne o? Men senin görüm ettiğin en mürekşen milyon. Geçiyor da imodan can geliyor deyip yazılara gördün mü? Könülleri yatlalı. Şey başladı. Düşündüm gitti bar 2 3. Könülleri yatlalı. Alo. Könülleri yatlalı. Alo. Çekim çekip atıyorsun ya dayı. İşte. Kovalımı da gördün mü? Gördün mü? Mekan Arsen verdi. Nerede mekan Arsen verdi mekan. Dalşı biz şu gayip kallı. Tapmanırlar. Men geldim işrat yok abi. Teyze video çıktı. 7. maç. 7. materyal. Instagram dünyasında kendi terdelik tapmadığımız sebeple de kime can ediyor ne tuhaf etti mi? Dostlar Instagram dünyasına gelim de köp yütküş terdelik. Ne? Bölümün sonu yok dostlar. Biz şurada yaşayız. Bu bölümümüzü Cemile. Siz tesirleyin. Ya ben like'larım. Basın. Ben karıştım şurada vakitine gelemez. Elveda olmadı yanka. Bize dönelim